ýör biläni. Gel köňül ýara deli, hemra bolsaň ýör biläni. Ýar ýoluna gadam goýsak, pa ýornuna ser biläni. Asmanyň görki enwerdir, dünýä görki simuzerdir. Ceset toprak, can jewherdir, alyp bolmaz zer biläni. Şunqaryň peri etiler, köp daşy, Irak atylar. Yigidiň ady tutular, garynnaş hossar biläni. Guwan mogul syratyna, münersen gaharatyna, duş bolsaň yaman hatyna, ömrüň öter şer biläni. Bahyl baýda berim bolmaz, merdiň sözün bawer kılmaz. Arwan anyň ýükü galmaz, ýola girseň ner biläni. Ganimatdyr gardaş ýüzü, dowadyr gadamy tozy. Bir evlehiň näkes sözü, barabardyr nar biläni. Piýiň garşysynda durma, bahylyň ýüzüni görme. Ker bilen halwat sözürma, ýola girme, kör biläni. Yaman bilen ýoldaş bolma, duşman bile sırdaş bolma. Tagamda tabakdaş bolma, üflis haramxor biläni. Yaman hiç nesihat tutmaz, ýagşy söze kulak güýtmez. Hiç bir sözüň öre gitmez, näkes suhan şor biläni. İýiliňden gitseň awara, şonda bolar sen biçare. Goňşy bolsaň haramxora, sütemeyler zor biläni. Algyl pendim, akmak kişi, özüňe kılma käýişi. Götermese döwlet kuşy, uçup bolmaz per biläni. Ýagşyga özüň ýar eýle, mejlisinde bazar eýle. Reft amet kıl, madar eýle, söwüş etme şiir biläni. Magtym guly, ýaqyn, ýatlar, gamgynlary, köňül şatlar, dünýä gelen barça zatlar yegsan bolar yer biläni.